şahy galanlar. Aşıklar ehlinin hany sultany, tejelli tagtynyň şahy galanlar. Gederem ýollar ýitirip ýaryny bilmenem habar ber, gaýty galanlar. Men bir ýolly şunça dille bolmuşam. Mande galyp azizligim bilmişem. Şewliýini Mejnuny alyp gelmişem. Pehliwan pir ýary weýt galanlar. Habar aldım Bagustan gülünden, rengi solmuş bağda kazan yelinden, gerdanı kes kalka pelek gelinden, meni oşa tutarmış yağ galanlar. Koşluğum yok, oynamağı gülmeği, rakip koymaz, doğruluğan gelmeği. Bir hıl gottu yar habarını almağı, senne bar aşnalık gıyt galanlar. Gündüzün pikiridir, oydur akşamın. Bir esme geçirdim wagtyny eýämiň. Ýaryp kerem etseň bile bir zamyň gıybatyn aýt ne bagady galanlar. Seýdiň o ýaradan kadyr tupgany. Men garyby şad eýlegin pynhany. Götürdi älemi, tuttu jahany aşygyň naly set galanlar. Magtym gulu aýdar, istihan seniň. Teningdir damar senin gan senin, gıyma düşün akıl senin, can senin, doğduğumu tuttul tasgalanlar.